Rafikan toýlar mübarek bolsun. Sag boluň abi. Bular myhmanlar. Toýlar mübarek bolsun. Toýlaryň filmlerini dolup getirdiňiz dämi? Neme ýaman ökde bu. Tavuk palawy. Tavuk palawy men ýanynda bişirenini gördüm men muny. Has saýam geliyor. Bu tek men saýam bilen gideyim. Daýdan Kaliforniýadan gelen. Haber terek yok. Baran salam aleyküm. Ýagşymyz Allah maşallah. Bakarym bekleme baran. Sagmyz sağlar. Har kim arkasından şey bolsa gapirsin, siz arkasından hiç gapirmaysiz. Shuncha yaxshi ko'radi. Bizi vazife ver baba Toýlar mübarek. Sağ olun İsmet abi. Hoş Sağ geldiniz. Abdurrahman Hem abi. biliniz. Salamat bolan adam. Salamat birader. Yo'q, paylarini alohida qo'ying Olmadı bir iki tane anne yürüyen olmadı. Ha, paylarini bu yoqqa qo'ying. Bizning mehnatimiz og'ir o'g'azim. Ötüň arkadaşlar, ötüň içeri. Var hala. İçeri. Var hayır dedi. Asıl kasiri barlar emetmiyor. Şu boğru sıralaydı. Başka üç tane yeter mi bana? Bundan bu. Gelmedi ki bu oraya.